Daşoz vilayetinin Görögül etrafındaky ýol helakçyliginde 3 mektep okuwçysynyň ölümine sebäp bolmakda aýyplanýan polisiýa işgäri uzak möhletliň türme tutsaglygyna höküm edildi. Sebitdäki habarçymyz we ygtybarly çeşmelerimiz vilayetde jenaýata baş goşan kanun goraýjylary bu hili jezanyň ören seýrek berilýändigini aýdyp, suwdyň bu karary çykarmagyna Betbagçylygyň Azatlyk radiosunda köpçülüge äşgär edilmeginiň täsir edendigini aýdýarlar. Kanun goraýjylar we polisiýa işgärleri helakçylyga sebäp bolan uly leytenanty türme basmajak bolup, onuň psihikasynyň üýtgändigi barada galp maglumatlar taýýarlap, onu ýylanlydaky ruhy taýda näse hassalaryň bejerge alýan keselhanasynda saklap gelipdirler. Ýöne geçen hepdäniň duşenme güni ýagny 8-nji maýda Görögül etrap kaziýetinde duýdansyz açyk suwt geçirilip, uly leytenant 18 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildi diýip habarçymyz aýtdy. Azatlykda görüň edilýän polisiýa işgäriniň şahsiýetini anyklayan maglumatlar bolsa-da onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Ýatlasak, musulmanlaryň mukaddes Remezan aýynda, ýagny 5-nji aprelde giýje saat 11 töwereginde etrawyň Bedirkent daýgan birleşiginde yerli polisiýa bölüminiň uly leytenanty serhoş ýagdaýda gulluk wezipesini ýerine ýetirýän mahaly ulagy aşa ýokary tizlikde dolandyrýar we ony taraba namazyny okap ýoluň gyrasyndan ýöräp öýlerine barýan 5 adamyň üstüne sürýär. Şonda adamlaryň 2 sansy gaçyp ýetişýär, ýöne 3 ýaş oglan ulagyň aşagynda galýar. 10-njy we 11-nji synplarda okuyan 2 okuwçy wakanyň bolan ýerinde helak boldy. Şeýlede ýene bir okuwçy etrap hastahanasynda aradan çykdy. Şonu habarçymyz polisiýa işgäriniň heniz tutsag edilmeýändigini aýdyp, merhumlaryň howsarlarynyň bu ýagdaýda näýiledigini we leytenantyň uzak möhletliň türme tutsaglygyna höküm edilmegini isleýändigini belläpdi. Habarçymyzyň we çeşmämiziň sözlerine görä, ýol helakçylygynyň izi süre polisiýa işgäri waka şaýat bolan owa ýaşaýjylar tarapyndan belli bir derejede urulyp ýenjilipdir. Ol saglyk resmiýetlerinden agyr şikes alandygy barada resmiýnamalary alypdyr. Ol ruhy saglygynyň kadal däldigi barada galp resmiýnamalary taýýarlap, ruhy taýdan näsaglaryň bejerge alýan hassahanasyna ýatmagy hem başarypdyr. Ýöne ýol helakçyligi barada Azatlykda berilen maglumatdan soň onuň bu hiletini netije bermendir. Sebäbi Azatlykda bu betbagçylygyň äşgär edilmeginden soň bu mesele ýokary derejeli döwlet resmiýetiniň gatşanlygy we onuň ýokary kadiýeti polisiýa işgärine adalatly jeza berilmegini üpçün etmegi tawsyranyny gaýdylýar. Şol sebäpli gyslanmaş suwt geçirildi. Dip ýagdaýdan habarly ynamdar çeşmämiz aýtdy. Sebitde jenaýata baş goşan kanun goraýjylary bu hili jezanyň ören seýrek berilýändigini aýdýan habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, merhumlaryň howsarlary polisiýa işgärine adalatly jeza beriljeginden umytlaryny üzen eken. Daşowda adam ölümine sebäp bolýan kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň adalatly jezalandyrylmagy tas mümkin däl. Mektep okuwçylarynyň helakçylygyna jogapkär polisiýa işgäriniň uzak möhletliň türme tutsaglygyna höküm edilmegi sebitde adam pidasyna sebäp bolan kanun goraýja adalatly jeza berilmegi bilen bagly seýrek wakalaryň biri boldy diýip habarçy aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada etrap kaziýetinden we yerli polisiýa bölüminden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.